Türkmenistanyň günnäger sebäplerini din wekilleri bu ýyl Gurban bayramyna köpçülikliň bayramçylyk çäreleriniň ýatyrylmagyna garaşlyanyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji iýulda anonim şertde habar berdi. Darganata we Fara we etrawyna bir näçe din wekiliniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna atlandyrylmadyk şertini beren gurrunlaryna görä, olar şu ýyl Gurban bayramyny her kimiň öz öýüne bellemegini maslahat berýärler. Bu köpçülüklerin gurbanlyk çäreleriniň ýatyrylmagyna garaşýarlar. Türkmenistanyň Gurban bayramy däp desturlary esaslanýan köpçülüklerin çäreleri bilen bellenip geçilýär. Bu ýyl Gurban bayramy iýul aýynyň ahyrlaryna bellenilýär. Türkmenistanyň bu bayramçylygyň anyk senesi her ýyly prezidentiň fermany bilen kesgitlenilýär. Ýurtda gurbanlyk münasibetli geçirilýän köpçülük bayramçylyk çäreleriniň ýatyrylmagyna garaşylmagy tutuş dünýäde koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Ýöne habarçymyzyň söhbetdeş bolan din wekilleri köpçülüklerin çäreleriň ýatyrylmak ähtimallygynyň anyk sebäplerini halkyň yaramazlaşan ykdysady ýagdaýy bilen düşündirmäge synanýarlar. Pandemiýa ýa-da karantin çäreleri bolmanyna da Fara vilayatynyň köp böleginde gurbanlyk öldürmek, sadaka bermek mümkinçiligi gynansak-da ýok diýip bir din wekili habarçy bilen gurrun döşlükde aýtdy. 7 aprelde gelen tebii helakçylyk en çemer aýaty garyp goýdy diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. Türkmen häkimetleri ýurdun günnäger sebäplerini 27 aprelde turan weyrançylykly tupanyň netijelerini äşkar etmeýärler. Bu harasatyň netijesinde Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä onlarca adam wefat boldy. Ýaşaýyş jaýlary uly ziýan ýetdi we onlarca müň hektar oba hojalyk ekinleri zaýa boldy. Üstesine Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri syýynçylara görä garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýär. Häzir azyk önümleri we etiň bahasy her hepde gymmatlap barýar. Geçen hepde sünkli etiň 1 kilogramy 48-55 manat aralygyndady. Şuň 60 manatdan bahalanýar diýip habar çaýtdy. Türkmen halkynyň arasyna däp bolan urf adatlary görä Gurban bayramyna türkmenistanlylar esasan et önümlerinden bişirilýän nahar taýýarlap olary dogan garyndaşlaryna, tanış bilişlerini we goňşy golamy hödür kerem edýär, köpçüligi çagyryp söwüş edýär. Gara mallaryň şol sanyny goýunyň we geçiniň bahasy gymmatlaýar diýip habarçy maglumatyny üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň häkimetleri şu wagtda içinde koronavirus pandemiýasyna we onuň fonuny girdiýän çärelerini ätýaşly çemeleşip geldi. Goloýda Türkmenistanyň Saglyk ministrligi ýylaty maska giýmegi maslahat berdi. Ýöne muny tozandan goranmak üçin diýip düşündirdi. Din wekilleri Gurban bayramyna köpçülük çäreleriniň ýatyrylmak ähtimallygy barada duýdurýarlar. Ýöne olar muny koronavirus pandemiýasy bilen gönüden göne ýylteşdirmän ýylatyň ykdysady ýagdaýy bilen düşündirmäge synanýarlar. Beýlek tarapdan Azatlyk radiosynyň habarçysy Farap we Darganata etraplaryna ykdysady kynçylyklaryň 3-5 ýyl bäri dowam edýändigini tasdikleýär. Ýöne köpçülüklerin bayramçylyk çärelerini ýatyrmak düzgünü ilkinji gezek şu ýyl koronavirus pandemiýasynyň fonuny ara alınıp maslahatlaşylýar.